Ýalan söýgi. Hoş gal, ilkinji göwün berenim. Hoş gal, jandan-tenden geçip söýenim. Şu menzilde durmaly eken söýgimiz. Rugsat bolsa, seň dünýäňden gideýin. Gyz kä ýigide bakdy, kä aşak bakdy. Beýle etmiş gözel gyza ne hakdy? Bolýa, gidiber. Emma unutma diýip, ajap gyz gerçege golun uzatdy. Mundan beýläk aýra bolsun ýolumyz. Bir-birege uzamasyn golumyz. Öňki aşyk gopbamsyrap gürledi, Deň gelmesin biziň sagy-solumyz. Bütin ýaşlyk arzuw edilen söýgi, Käteler başyňa salaýýar gaýgy. Hak söýgi ýaşasyn başyn dik tutup, Şöşlendi magşugyň bagtynyň bagy. Ýigit depeledi ar-namysy, Puç bolupdy gözel gyzyň tamasy. Ýele siňip giden ilkinji söýgiň Açylypdyr gözýetimsiz arasy. Bir ýyl geçipdir, gelmändir ýigit. Iki ýyl geçipdir, gelmändir ýigit. Ýene ýedi ýyllap garaşypdyr gyz. Bolarmykak diýip mynasyp jügüt. Garaşyp ömrüniň köpün ötüpdir. Habarsyz, hatyrsyz.